Soňra hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz halgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmak üçin ýurdumyza sapar bilen gelen Libiýa döwletiniň prezident geňeşiniň başlygy Muhammed Yunus Menfi bilen duşdy. Hormatly prezidentimiz belent mertebeli mehmany türkmen topragyna mähirli mübarekläp Birleşen Milletler Guramasynyň deňiz halgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gollamak arkaly ösüşe ýardym bermek sagary bilen geçýän 3-nji maslahatyna gatnaşmagy çakyly kabul edenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Mehman ikisek duşukda döwlet tara hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallygyny beýan edip dünýäde paragatçylygy we ynanşmagy puwtalandyrmaga gönükdirilen başlangyçlary öňe sürýän bir tarap Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy Libiýada ýokary baha berilýändigini bellidi. Şeýle-de dostlukly döwletiň başçylygy Türkmenistana geçirilýän bu maslahatyň üstü uly gatnawlaryny amatly ýagdaýa getirmekde, deňiz terminallaryna gönüç halgasy bolmadyk döwletler üçin zerur şertleri döretmekde hemde bu ýurtlarda ýaşaýan halklaryň ýagty geljegi ugruna netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyny ynam bildirdi. Dostlugyň dowamyna söhbetdeşler fiýaty diplomatik, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer ugurlardaky hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin iki ýurduň hem giň mümkinçilikleriniň bardygyny bellediler. Hormatly prezidentimiz sowda, ykdysady hyzmatdaşlygyň şäherlerinde neft gaz ulgamynaky iki taraplaryň hyzmatdaşlygy hasam giňeltmek üçin hem täze mümkinçilikleriň bardygyny ynykdy. Medeni ynsanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk döwlet tara gatnaşyklaryny berkitmekde, halklary ýakynlaşdyrmakda hem de medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda uly orna eýelýär. Şoň bilen baglykda söhbetdeşler iki ýurduň arasynda ilim, bilim, medeniýet, sungat we sport ulgamlaryna hyzmatdaşlygy mundan beýlägen berkitmegiň möhümdigini bellediler. Duşugyň ahyrynda hormatly prezidentimiz we Libiýa döwletiniň prezident geňeşiniň başlygy Muhammed Yunus Menfi iki ýurduň dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge ygrar-lydygyny tasdiklap, birek-birege berk jan saglyk we jogapkary döwlet işlerine üstünlikleri arzu etdiler.